Video çaýlan. Aldın! Tutturma! Diýse kewreden. Bir zat etdi. Oradan bir met lalam diýdi. Oda Azim alsa bolýar. Onda bir aý ýatsa-da bolýar. 100 dollara mı alayım aldı mı? Kimi ikisini aldı? Aldın! Aldın! Bas! Yöre yöre diye. Alır yakarra. Nire?